adamın, şağal meslik etmeye yok artık başladımın. Kayarım aç boysumun, şat geçer bir günümüz. Güdüm var baylığımız, doldur acık dilimi. Güdüm var baylığımız, doldur acık dilimi. Capaklar capaklar, bir şadiyan capaklar. Capaklar capaklar, bir şahandan capaklar. Bulara geliyorlar o. Birazcık düşünüp yokluk neme var neme, namus neme ar neme, halallık ıra neme. Davursuzluk etmeyez, gayrı soyat bile, payhat adalet kılıp, güç veriyen kuvvet bile. Payhat adalet kılıp, güç veriyen kuvvet bile. Capaklar capaklar, bir şadiyan capaklar. Capaklar capaklar, bir şahanlar capaklar. Selamun aleyküm, doyduk dayı. Aman mısınız cappaklar? Sağ aman gelýäňiz mi? Şükür Hudaya. Nerelerde otlap soğuladyňar? Doyduk dayda. Biz kän yerleri aýlam çykdyk. Bir yere varsak, odunu vardı, suyu yok. Yine bir yerik barsak, suw wada, odun ýok. Üçüncü yurdumum. Odun olma, su olma, yönü kallası yok kendim. Yine bir yurda varsak, odun olma, su olma, kallas olma. Yine parahatlık yok, asudoluk yok. He. Ara doyduk dayda. Biz özümizin kiyaly gowy ýurt görmedik. Doğru aýdýaňyz. Bu buğdoklaňyz näme? Hoşa. Sizin yerinizden röýdäýmen. Muny pürlagadan sonra on yerine çöpledik. Yeri bolýa. Nemeli? Sığırlara döle galmaly, ağıllar dikeltmeli, odun ýygmaly bolýan. Men senin bir kısanaňyzy talawan tutun aýsam diýýär. Doyduk dayda. Biz nira barsagam, mudama bile bolýar. Bizi bir-birimizden hiç bir güýç aýryp bilmez. Ay, görüňde, mene siziň aladaňyz edýän. Al. Göröl vakale. Orasacığımıza dönüyün. Sağlık mı cappaklar? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm annaga. Bitiniz aktırıp gelýäňiz mi? Oğlum, etini ip bolanmarsan sünkünü bir gücüklere taşlay hele. Sen konuşunuz ne eyley? Men oyun ettim ha. Canlar. Annaga. Siz bir it saýdyňyz. Bizim näme? Diýişmeli bolduk da. Sayma sağlağınız vursun. Men oyun ettim ha. Bizim oyun etdikse. Yer bolýa. Men size bir teklip çıgaýdaýyn dik geldim. Tekliğim olsa eşiteli. Aydı ver annaga. Aytsam, keriňizi ödüňiz ýuýaňyz, nanyňyzy ödüňiz pişirýäňiz. Tuğluňyzda şaňyrdap oturuňyz ama ýok.
Şoň üçin men sizi talawan tutunaýyn diýen. Anlaga. Sana talawan bolandan şeytana hyzmat edenin ansat düşäýmese? Öwretleme. O näme diýdiň molly? Annaga, hanönkü talabanlaň niredi? Ayollara iddialı sorunup kaçıp gittiler. Ulan olmadyk diýsäni. Annaga, hak söz kulağıma yakma diýene. Hay al hakmışlar diýsäni. Ey bulara ýaşylyk etmegen parzerler. Ey gadyr bilmez nadanlar. Bular bir şeytandan sapa galanlar ha. Yürü gittik. Çık. Han oğlanlar? Hile vurcuk bollu kelek, on hilesi bollu telek. Biz gelege baş vermeriz. Heyecan elek, heyecan elek, heyecan elek, can elek. Hayırda dıpsıyıcı sezi. Toro salcak bollu bizi. Ağlaymarsın mekir kelek. Heyecan elek, heyecan elek, heyecan elek, can elek. Cappaklar! Ay cappaklar! Vay cappaklar! Kömeğe de verin cappaklar! Ecem yetip gelýär, meni bir yerde bokawerin, bolawerin. Näme bolanym aýtsana? Ecem meni muşa durmuşa çıkarjak bolýar. Maşallah. Owa, razy bolmaýanlygym üçinem men ecemden iýenim diňe taýyk. Vay bolawerin, yetip gelýär ecem. Bizim oraçamıza girej. Yok, ecem näme oraçan barlama döýgenmi? Me al. Derru giy. Galanny özünden art. Bol çantıra. Yürüm oturalayım. Han şo gyz. Han şo saç ketilmiş gyz. Han şo şeytandan tapagalan gyz. Han şogy. Han şogy. Hanşowy. Kanşoy. Han şo şeytana sapagalan gyz. Kele taňlar. Sizin oyun ýadyňda düşýärmi? Men gyzdym nerede? Kim gördü men gyzdymy? Men gördüm. Hanay. Nerede gördüm? Düşümde. Sen mol kim akıl? Sen men gül ýaly gyzdymy düşüňde görmäge ne hakyň bar? Dur, doýduk daýdy. Men düşmüň öýde girdi. Kes sesiňi. Kesim, lorjun. Boş. Kapa var. Yürü. Bol. Bir yuttum ka o gyzy. Gel nece. Özün horlap görmesini. Kıydın yok berdi. Sizinni 5 doğan bolluňuzmy? Yok. Bu oturan kim? Golaýlaşma doýduk daýdy. Goň şowdan gelen deli aýal görsek qırqaqyny. Tırnaçaklap başlaýar. Vay, takma vuring onu. Otur. Toba. Kakası. O saç kesilmiş bana. Görgün için hoş gidenler.
Anna gelin oğlunu görsem, ağrıyım bärime gelýär. Taňry ýalkysyn. Nime nirassemken? Nämesemken? Şirin Cemal, senin tek hiç yer gitme. Koy için bırak kuş üstün. Ayı hasrattan sağaralıp sollumla. Şapaklan yanına olsan, gayı hasret kolayına da gelmez. Taňry ýalkysyn. Siz töweleme şadyan gowy ýigitler. Şirin Cemal, sen bolsa, sen. Yer nämedomda? Dilegeli bilegeli. Aýdy ber. Sen bolsa, peri ýaly owdunlay. Sen aýtmaýynlay. Uy. Bu yerde hiç kim ýoga. Aýdy ber. Bayowlu bolan bolsam, men saňa tay bolurdum. Sendey gözel gyz bilen oýnap ýaýnap gederdim. Gözlerimin manynda men balykdy ýüzerdim. Otlar özüm urup perwana yanardım. Otlar özüm urup perwana yanardım. Erkin elimde bolsa saňa göwün berdim. Süýerdim, süýlerdim, ajap ýuratyrdım. Gözlerime bakanda men özümi görürdüm. Eger sen Mecnun bolsaň, men sen Leyla diýerdim. Gamlanma Şirin Cemal.
Inni men näme etmeliň bilýän. Doyduk gaýdy beli. Gelin verik. Zappak. Ecem yetip gelýär. Innini etsemken. Ýür gitdik. Ýür. Öýde bu ýeten gaýdy barka, süýdi men sagmaly mykam. Hani, göniňizden gelin. Şirin Cemaly şu ýerde görüpdirler. Siz onu bukýan olaýmaň. Hani, yeke-yekeden gelin men ýanyma. Men size diýen, yeke-yekeden gelin ýanyma. Oy. Oy. Bir hep beler, mysalağınız vursun. Ayrın elinizi. Kızım tut ya. Seniptimle kömek edin. Kıyım, on kellesi näki men süýtkädiň ýalla. Ay yoga. Doğrudan omay. Ayrın abi, egesedi kellemden. Näme? Men süýtkädiňe ýeti diýdiňmi? Sen öýüňe ýetir. Ey! Doyduk daýda. Süýtkädiň düýmeli bolýar. Men size süýtkädiň döwdürürmi? Entek men size kädiňem, oň içindäki süýdüňem bahasyny төлeder. Men süýdi çamak. Tüler yel bizi. Kedem yok süydüm. Hantyň näşalyň? Kellem doldu bana. Doyduk daýda. Süýtkädiň düýmeli fırsat bermeseňiz, doğancymyzyň kellesin döwmeli bolýar. Başladık. Doğancım. Kädi bile süýdüň bakasyny tölemeli bolsak, çöpler hoşulumyzyň baryny bermeli bolýar. Beýsegen biz aç galýar. Seni käde gurban etmedek başka alacymyz ýok. Seninni bizi görmürsün. Razı ol, mehriban doğancığım. Razı ol. Papakça. Razıyım. Doğancığım razıyım. O dünyada ecemizi hakkımızı salamat. Razıyım doğancığım. Hanını gayrak çekilin. Kädiri kendinden nasıl edeyim? Allah'a. Bu lanet. Dur. Gözüňe dönen Çapakcan. O biçären kellesin döwme wuri. Çapakcan oğlum beýtme. Dur. Kädim döwey. Yok. Men saklamam. Biz borcasında galip bilmez. Çapakcan, päliňden gaýt. Oňa rehmet. Vah, doyduk genece. Yalvarıp dursunuz da. Yoksa ama. Çapakcan, gayrat et. Oňa rehmet can oğlum. Derim ol da. Sizin korumu dikmay. Sizin korumu seynandan. Şeytanın boynu seynsin. Topuk, yapmak. Keriniz bir ayağına yapışın. Bir krak tutun. Ey kelle gitti. Oýun kellesin soňurýaňy. Hudaýa şükür. Rezibem çekip
O dünyanı görüp geldim. Haydi gelece. İle teyit geldin. Vah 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 kediciğim. Yarın Kediciğim. zamanın. Ana. Avat qalaydın. Yüzüňizi gözüňiz dert görmesin balalarım. Munyňyz näme? Bu näme? Garpy görüňokmy? Nire alyp barýaňyz? Çapaklar alyp barýar. Näme? Jappaklara garpyz berýäňiz barmy? Menne bergi bolmaz. Olaň dili duzly. Häzir men olara şeýle bir hile guraryn bolyn. Ömür ýatlaryndan çykmaz. Ýygnança buğdaýjyklaryny ellerinden gamyryp alaryn bolyn. Ädersiň boýullaryny burup ýalwaryp talaballyk alaýsyna diýip dursalar. Häzir bu garpyzyň oýunyny görersiň. Görsenem bizden galma. Aha, wannagy, munyň näme? Bumi? Boğazca sağır. Näme? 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 Boğaz sığır? Hawa. Annaga, sen bu boğaz sığır diýanyň garpy ýaly. Dogry. Bu garpyza meňdeş. Ýöne bu sağır. Bu janawaryň guzlamaly wagty geldi bolyn, aýajyklaryny ýygyrdy da, togalanyny da garpyza meňdetde ýatyberdi. Toba toba. Be. Garpyda meňde sığırym bar eken o. Inne bu sığırı näme etmekçi annaga? Satmakçy, bazar alyp barýan. Eger alaryn ýeseňiz, size arzançyk sataýjak. Siz men janyýalyk goňşularyma öz bähbidimden geçäjek. Hanymyz bir maslahat edip göreli. Annaga. Biz öňrekden bäri bir süýtüje tygyr edilmeň arzuwunydyk. Ýeren soň bu sygyryňy näçe wakalaýaň? Bumi? Ay! Şötümen bolsa bolýa. Annaga. Bizde tümen nämişesin? Bari 3-4 halta buğdaýmyz aba. Eger 3 halta buğdaý berseňe, Yer bolýa. Getirin haltalaňy. Sığır sizinki. ýerim, haltalara getirelim. Ben bütün tekrar anan aydılar. Wah, sürejigim yerine geläýdi. Haltalaryňyzy araba ataýyn. Annaga. Soň ökünçük bolsaňa sewdan goýbersin edeli. Meňen tek sözümden dälen yerim ýokdur. Ine doýdup gelnem şaýatdyr. Siz ökünmeseňiz, men ökünmem. Japbaklaňam sözi birdir. Ber ele annaga. Yer bolýa. Sığır sizinki. Köşekler, sığırňyzy öl çatmaňyzy däýin. Olyny haýdyman, guzlar. Gelin.
Feretap bolun. Ay köşeciklerim. Anzıtmanızı akıda varın. Hanini getirin şu sağırmadı. Bar. Bar senem kömük kılaş. Ya tapşalım. İlki bilen şu sağırmadı hevli edip yiyelim. Burasın ya duruttum atlaga. Al çekimde. Bu da sana. Evet bakacağım. Ay bu boğaz cadırın, düğücü cadırın. Oğullar, inlik masat şeyler. Mappak, yappak. İkiniz hiç mi duydurman? Anne kilen yatağına gülülü sığır alındı. Oruç Samad'ın arkasına dağın. Düşününgüz mü? Tek eder Halamcan. Varın onunla. Topokcan, kilim karpızın yerini olsan, hiç saat bolmadık yal aydımın aydı ver. He? He, süyeceken mi? Ha valla. Adam olup adam adını bilmeyen, ondan haber otlak gören mal yavşi. Silsilene silmanısın ağlayan, ondan haber geplep bilmez lal yavşi. Yappak sığırdan mı? Vah, anı keleğin ayal göreyt da. Ana, moşşama geliyor. Taymunum, ilk bilim moşşayıp gitme yaptım arayı. Var, paçakları sığıra ver. Dandım. Hayar oğlum. Ahı doyuranlar. Karınımını yerde mi nesretini deliye mi? Gene uyarttı sığır yatağına. Ey devletler deyfani. Sizin oğurluğa yürüp başladınız mı? Anne ağa, biz ömrümüzde kişinin zatına varmamız ama hatıramız yok. Onunla bu ses ne mi?
Bu sığırın sesi. Kimin sığırının sesi? Biziň sığırmyzyň sesi? Sizin ne sığırınız var mı? Hawa, ýa-ni özüň satmadyňmy bize boğazca sığıry? Näme? Näme? Senden alanca sığırımız yapýancı guzlady. Hawa, Gozladı diýsene. Hawa, guzlady. Ha? Bela. Öte geçmeyen kelek ağa. Bizde de duýduja tezgit däldir. Onna, men yatağımda. Näme işlediniz? Yok lan, yok. Siz men, sığırımın yatağına näme işlediniz? Anağa, sığır guzlan soň öz öwrençince ýatany ötä gitdi. Bu nesem näme? Ondan galmady. Bizim öz halalca malymyzy iýdin alyp gaýtdyk da. Halalca malymyzy? ya sığır harammy? Ay Ana. kelesanlar, men siz bilen oyun etdime. Men size sığır satamok. Men size karpuz satdyma, karpuz. Karpuz. Ey bey dowlatlar. Size de uçallı. Anağa, bir de hiç de uçalanok. Yöne sen kelleň ýel çalan bolaýmasa. Anağa. Doğrudanam sen gözleň aç möjüň özi alçymyzy olayıpdyrlar. Näme olany sizin gözüňizi görkezler? Mappa, bar derew Emin ağan çağırıp gel. Doğrudanam kelek ağa. Bir zada bolupdyr. Bar, bolýar. Hey kelesanlar. Häzir özünü şo sığır ýerine ertmeseňiz, men sizi zınjyrlap ýerde mine tıkaryn. Moşe, zınjyry getir. Moşe. Ay, Moşe. Nire sumat bollay. Kelek ağa. Bize kişi mal gerek gel. Yönü öz malymyzy hiç mi de bermez. Siz men malymy alarça kim bolupsyňyz? Köşeşiň anağa. Ine Emin ağa da geldi. Häzir o biziň dawamyzy çöp degen ýa çözüp berer. Salamu aleykum Emin ağa. Salam aleykum, aleykum Emin Emin ağa. Vale. Takarlaş. Bu ne ahvalat? Sana ne molya? Mama, işte adam malana. Nemele? Ine bu oğlun kelek ağa ütgätdir diýäli. Şey diye, abi, oğru talancı diyen okmağa. Bunun öz oğra, kezzaplar. Zapaklara dili duzliyken inanarın. Emma oğru talancı diýsen hiç kim inanmaz. Sen näminni, maňa inanman, şularyna ýanmy. İşleýänmi? Yani sen, sığır adyna okmy, ha? Sığıra? O nämen sığırı? Bular men gölel sığır magırladylar. Vay felaketler. Bu ne gep boldy? Emin ağa, siz bizem bir dinleňi. Sığırı bir anağdan satyn aldyk. Sığır sewdasyny edemizdi. Ine ýanymyza doýdyk gençe de wady. Özünden soraýa. Maňa doýdyk doýmadygyň şaýatly gerek däl o. Men özüm aýdyryn. Näme? Göwnüň yetmedik bolup diliň çeýnemegin. Çilek geç. Hani pes edin. Ayıp bor ahiri. Hovo, aydı ver kelek ağa. Men bu nadarlar bilen oyun edip... Anağa, bizi bilen oyun eder ýaly biz siziň deň duşuňyz däle. Koy. Men bulara oyun edip, karpuz yiyip sığır sattım. Karpuz yiyip sığır sattım? Yok lay. Sığır deyip karpuz sattım. Mina, eşittin gerek anaňa ýanny. Hey, akla sığjak zat bu.
Hey Karna. Sen näme? Ulan tarapyn çalýanmy? Kimin tarapyn çalmalygyny senden soraman, o men öz işim. Men bu guda boljak bolýanymyr görüňe. Sen ýaly gudasy bolana başga duşmanam gerekden. Emin ağa, anağa bize 3 halta buğday öz sığın satdy. Haltlarım, hana? Kapysyna arabaň üstüne ýatyr. Sığırım, ora çaňyrsynda daňyl dur. Satanna sığır boğazdy. Inne mosagır, gudlady. Ana, bizim Emin ağa. Şu göleni kuşur zekat bereydik diýer. Näme? Sizinni men gölemi hüşür zekat berjek bolýaňyzmy? Yok. Öz gölämidi. Men bulara sığır satamok, karpuz sattım, karpuz. Sen maňa danýanmy? Ana narýallala. Ol 3 halta buğdoyu bir araba karpuz berýärler. A sen bolsa ýekece karpuzy 3 halta buğdoya sattım diýýäň. Emin ağa, şeyde garpız süýt berermi? Emin ağa. Garpız bilen sığırı tanamadan bir adam bolmay. Aklı huşu yerinde bolsa ha tanamaly. Hey garpyz amyr güle gullarmy? Emin ağa. Bile garpyzyň göle gullanny gören zogum, işten zogum. Wah, jappaklar, aklyňyzdan aýlanaýyn. Doýduk. Sen karpuz satanmy? Gördüňe? Göremok, görmegem islämok. Men senem göremok. Eyle bolsa men gaýtmyşym edýän. Maňa sen ýalgyda gerek däl. Gowda gerek bolmasa, men näme? Saňa ýalvar gyýderer öýdäňmi? Ayajygma ýykylyp ýalbararsın. Yok, ýalvarman. Men diňe Hudaýa ýalbarýanyryn. Seniň, saňa. Durun, Senin. ho, durun. Hey Emin. Bular men hem garpyzmy, hem sığırmallylara. Seni ni al kakdy. Sen kalbyňa şeytan aralaşan bolmaly. Da aýdýanlaň. Yapa degen oga. Barın, göleni getirin. Gölü küçücük bolan soň halta talaýyn diýdim. Emin ağa, Owa, ine şunu yetim yetire berersiňiz. bol bilýär. Yok. Men bu işe yol vermen. Maňa nesip etmedik gölü. Hiç kime de nesip etmez. Gowsyk haram öleýsin. Güne bor, güne. Pelinden gaý. Ey! Al! Saklan o cellady. Bu janawarda näme güne bar? Ezene bolýar. Ay ine görýäň ha. Alın hatamı bu zalymyň elinden alın. Hey. Getire görü, getir. Ece, bu moşyal. Oğlum. Sen haltada näme işleýän? Cellat, öz oğluňa kastetýänmi? Ey! Toba. Oğlum. Men sana gölösüň öýdüp durun. Ey Allah. Muňa boljagy bolupdy. Ya bir var. Özüm kömek edewür, übenlän. Meňe inni bu ýerde durarlygym ýok. Ay bi döwletler diýsäni. Munşa zady nirden oýlap tapdyňyz? Anağa, sen biz akmak taýyp üstümizden uljak boldun. Biz sizin guran hileňize hile bilen jogap berdik. Hana sağırın, hana da gölen, alla gidiber. Bize kişiň mal gerek gel.
Ey kaka. Sene yetecek derecene yetipsin o. Aklı çarşıptır ama. Neme koşulyan hayasız. Hayatsız özün, sen zannın hayatsız. Bu pukara bennelin çöplence hoşasına göz kıldırdın. Oh, men bu kuda olacak olan adamı bir görün he. Han aytıydım, sen şulara gelinlik olasın geliye mi? Daşa döwürsün Ejecan. Ha, şey diye. Eyle olsa. Onna gıydını. Ine. Şu çappağı verey. Be, senden ahır bir dövletli gep çıktı o. Bol ya, men sen diyenin edik. Gıydımı zappağa ver ya. Ya şammırı iş edecek ekadın o. Bilelimden kalma. Hev canavar. Hev. Hey. Şahı dövülmüş. Han aytıydım, sen nenen var ya. Ejecan. Heydi sen bir zat deydin de men yok dedim mi? Zappaq oğlum. Şirin Cemal kıydım. Bağladım. Alnınız vaktiniz açık olsun. Gel canım onlar. Ey, seredin ol ovadan sapağa. Bizim ertirimiz şeyle vurgu olur. Şağal meslek gitmeye yok artık maskadımın. Kayarım aç bolsunun şak geçer bir günümün. Bugün var bayrağımın durduracak dilimi. Bugün var bayrağımın durduracak dilimi. Capaklar capaklar dışarıya capaklar. Capaklar capaklar dışarıya capaklar.